Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 1-nji awgusty. Azat Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigine başlaýarys. Hormatly dinleyijiler, hormatly watandaşlar, şu gün 1-nji awgustda Türkiýanyň wagty bilen 16:00 Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşen Türkmenistanyň konsullugynyň binasynyň öňünde ýörüýte miting şähereti gurnalýar. Bu miting şähereti Türkmenistanyň raýatlarynyň başdan geçirýän anyk kıyınçılıkları bilen bağlanşykly talaplary Türkmenistanyň häkimetlerine ýetirmek üçin gurnalýar. Bu çäräni guramak işi Türkiýede iş alyp barýan jemgyýetçilik guramalarynyň biri tarapyndan ýola goýuldy. Şol guramaçylaryna hem ýol başçylaryna biz öz adamyzdan minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şu çäräni geçirmek üçin ýörüýte resmi ruhsat almakda şol guramaň uly roli boldy. Şol gurama şoňa resmi ruhsat alyp berdi. Şol guramada şunu gurnaýar. Ýöne bu gurnalýan şäher ýan kaýdyşym ýaly Türkmenistanyň raýatlarynyň başdan geçirýän kıyınçylyklaryna ünti çekmek hem şu kıyınçylyklar bilen baglanşykly talaplary Türkmenistanyň häkimetlerine ýetirmek üçin gurnalýar. Oňa da bizäki bar bolan maglumatlara görä biziň köp sanly aktivistlerimizden daşary şu Türkiýede ýaşaýan hem biziň watandaşlarymyzyň başdan geçirýän kıyınçylyklaryna öz duýgudaşlygyny, iraýdaşlygyny bildirýän köp sanly beýleki milletleriň wekilleri hem gatnaşmakçy. Şoň üçin size ýüzlenip watandaşlar, Türkiýede ýaşaýan watandaşlar size ýüzlenip men etjek çağırşym. Şol beýleki raýatlar bilen bir hatarda siz hem şu çäre gaýrat ediňde gatnaşyň, gyrada durmaň. Sebäbi häzir şu çäre käbir beýleki milletleriň wekilleri gelmekçi, geler. Indi şonu bir azaglyk bir 10-20 san türkmen bolsa buňa öýde bizim üçin utanç bolar. Sebäbi bular Türkmenistanyň raýatlarynyň derdi üçin, şolaň agyrsyna duýgudaşlyk bildirmek üçin gurnalýar. Şu taýdaky başga bir jemgyýetçilik guramasy tarapyndan bolýan, o taýda türkmenliň özleri az bolsa, bu bizim üçin bir ýüzbararlyk boljak. Şoň üçin gaýrat ediňde şu çäräni ýerli ýerden gatnaşyň sebäbi bu resmi ruhsat alnyp gurnalýar. Buňa hiç kimiň inni böget bolmaga ýa-da şoňa gatnaşyjylara baryp azar bermäge hiç kimiň haky ýok. Ne Türkmenistanyň konsullugynyň buňa garşylyk görkezmäge haky bar, ne Türkiýanyň öz organ işgärleriniň buňa garşylyk görkezmäge haky bar. Diňe bir ýagdaýda olar garşylyk görkezip biler ýa-da azar berjek bolarlar, olam diňe düzgün bolan ýagdaýynda. Şoň üçin şol mitinge gatnaşmak üçin saat 16-da konsullugyň binasynyň öňüne baraňyzda siz şo taýda biýdüzgünçilik döretmeli. Biýdüzgünçilik bir döretjek bolsa-da şoň öňüne almaly, tertip düzgüni dogry ýerine ýetirip geçirmeli. O taýda baraňyzdan soň siziň gyýgyryp çağırş etmäge hakyňyz bar. Eliňizde plakat alyp çykyş etmäge hakyňyz bar. Ýöne şo taýda kimdir biri biýdüzgünçilik etjek bolsa, bir provokasiýa döretjek bolsa, ýa biri bilen uruşa girjek bolsa, bir ýumruklaşjak bolsa da etjek bolsa, şolara jogap bermeli, ýumruk bilen gaýta şolaň elini töwlak etdim tutup polisiýa tapşyrmaly. Ana bar etmeli işiňiz şol. Ýöne esasy edilmeli çağırş şimdi bu taýda nämeden ibaret bolmaly? Esasy edilmeli çağırşlar odalan planlaşdyrylşy ýaly şu gün Türkmenistanyň raýatlarynyň ýüzbe-ýüz bolup duran esasy problemler bar, meseleler bar. Şolara ünsi çekmek. Şolardan hem iň esaslaryndan biri bilşiňiz ýaly ýollaň ýapyklygy. Türkmenistanyň häkimetleriniň öz halkyna, daşary ýurtda galan öz halkyna eýet çykmaýanlygy. Şu taýda galyp, daşary ýurtda galyp kötenip ýören halkyň halyndan habar tutmaýanlygy. Ine şoňa ünsi çekmek, esasy meseleleriň biri ine şu. Şoň üçin şo taýda ediljek çağırşlaryň biri hem şu bolmaly. Şo taýda näme siz ýetirmeli, näme talap edilmeli? Hemme beýleki ýurtlaryň häkimetleriniň ýetişi ýaly biziň raýatlarymyzyň ýurda baryp ýurtdan hem ýygyna dolanyp gelmäge haklary bolmaly. Pandemiýa diýilýän zat buňa bahana bolmaly. Hiç bir ýurtda häzirki wagt şoňa pätelçilik ýok. Dünýäň ähli ýurdunyň häkimetleri, hökümeti
öz raýatlaryna ýol açyp daşary ýurda gitjek bolsa da çykarýarlar, ýurda daşary ýurtdan ýylaryna dolanyp geljek bolsa da ýol açýarlar. Özlerim şunu gurnap atýarlar. Uçorlar gatnapdy. Diňe bir ýöne mene gatnamak däl, uçorlar häzir ýöne dynjaljak adamlar üçinem gatnapdy. Ina biz daşary ýurda çykyp girip çykyp dynjalyp da edip turist hökmüne gezelenje de gidip gelip dur. Bizim ödümizden ha girip çykyp dur. Şuňa hiç ýyly päsgelçilik ýok. Diňe bar ýekajet edilýän talap näme şo test tapşyrmaly. Bolly testiň tapşyrýan, şo taýda sende koronawirusyň ýokdugy hakynda eliňde sprakowam, gidiber, nir gitjek bolsaň git de, nirden geljek bolsaň geliber. Diňe Türkmenistan şuňa häzir päsgelçilik beripdir. Türkmenistanyň häkimetleri. Şulon bir kanun. Şoň üçin şo taýda ediljek talap näme Türkmenistanyň raýatlarynyň arkaýyn ýurda girip çykmaklary üçin şuňa Türkmenistanyň häkimetleri mümkinçilik öretmeli. Uçor ýolawçy gatnawlaryny ýola goýmaly. Ödem ýygy-ýygydan ol aýda ýyldan her aýda bir kysam uçuran bolýarlar. Şoň bilen iş bitiren ýaly görkezjek bolýarlar. Oň bilen iş bitenok. Ol diňe göde çöp atmak. Göz boýawçylyk. Inha biziň ýolawçy nemelemiz uçurlarymyz gatnapdy diýen bolup bir ýöne dünýä jemgyýetçiliginiň bir goşmagyny almak üçin edilýär. Buň bilen çäklenip bolmaz. Bular bir mesele. İkinci mesele pasport meselesi. Biz şu mesele barada indi näme şaý bar indi iş alyp geldik. Ine belli bir netijede gazanlyk. Sebäne Hudaýa şükür ine soňky wagtlar şol pasportlaryň möhledü uzaldyryp başlandy. Bir de şol uzaldylan pasportlaryň uzaldylan möhlediniň uzaldylygyny görkezýän käbi faktlaram gelip goşdy. Ha käbi raýatlarymyz özleriniň ha pasportlarynyň içine ýörüýte möhür basylyp şoň möhlediniň 2 ýyl uzaldylygyny görkezýän sahypasyna bir de iyi berdiler. Bu taýda 2 ýyl 1 ýarym ýyl çögeleg. Ina inniki ýylyň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli şu möhledi uzaldylan pasportyň sahypasy şu taýda. Ýene bir şol real pasport bar, şunu ýaly edip ingliz dilinde möhür goýulany bar. Hakykatan ingliz diline goýulmaly. Hakykatan ingliz diline goýulypdyr. Şu taýda möhür, şu taýda da aýdylýar şol Türkmenistanyň belli bir anyk bir ýurdunda ýerleşýän, daşary ýurtlaryň birinde ýerleşýän konsullugy, ilçihanasy şu pasportyň möhletiniň şu 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldylandygyny tasdikleýär. Bunda da ine beýleki dedi. Indi buňa adam çykalygy däl. Ýöne bolýa taýak gelýän şo ýumruk diýilen bir düşünje bar türkmenni häzirlikçe pasportlary dolu täzeläp bermeýän bolsalar da iň bolmanda şolar ýaly şonu resmi ýagdaýda ulanar ýaly edip berýärler. Şuňa ödem bir gowdat. Ýöne şunu biz göreşýän gadanlyk adamlar şu ýöne berden bolmady. Türkmenistanyň häkimetlerini öz erkine goýan bolsak, biz gowuk tudurmadyk bolsak, dünýäň dürli ýurtlarynyň daşary işler ministrliklerini, dünýäň dürli ýurtlarynyň halkara guramalaryna biz hat gönderip, şolara basyş görkezip, şolary bir azajyk silkemedik bolsak, şu zat bolanokdy. Olaryň öz gedeginde Türkmenistanyň häkimetlerini gönden basyş görkezdiler, şoň netijesinde bolandy. Men bunu näme üçin ýatladýan? Hereket etmeseň ağlamadyk çağa emdik ýok diýilşi ýaly, hereket etmeseň bereket ýok. Şuňa ödem göreşilen gadalyna ýöne biz indi şu pasportly meselede de ýene bir zat talap etmeli. Diňe şu jogad ýöne 1,5 ýyl 2 ýyl möhlet bilen uzaldylmagy ýeterlik däl. Sebäbi Türkmenistanyň öz migrasiýa baradaky kanunyň özünde de ýazylgydyr. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary hem konsulluklary pasportlary bütünle täzeläp bermeli. Şolon käbirleriniň sahypalaryna da dur, ýalan maglumatdyr. Biz şonu uzaldyp berýär, maglumatdyr. Näme üçin onu ýaly maglumat goýýarlar? Sebäbi kanun talap edýär onu. Olaram şo kanunaky öz borçlaryny ýerine ýetirýän kişi bolan bolup, şonu ýene dünýä jemgyýetçiliginiň gözüni boýamak üçin şo taýda maglumat yerleşdirýärler. Ine biz diýet pasportlaryň möhletini uzaldyp berýär, bize pasportlary çalyşyp berýär, ine bir de ýol tutup bilersiňiz diýip ýalan maglumat bu. Şonu barýan ýututýan bolan şonu täzeläp beren oklar. Ine ýa-ýa kynyşyny aslaýna uzaldy we beren oklar möhletini. Diňe 6 aýlyk bir ýanky guwanama berýärler, olam näme üçin berilýär? Şo ýurda dolanyp barmak üçin berilýär. Indi biziň pasportly meselede etmeli talabymyz näme? Pasportlary bütünle täzeläp bermekleri.
Olar ýaly ýöne içine möhür batan bolup, ol 1 ýyl, 2 ýyl udaldan bolup oturmak, olam göz boýuşylygyň bir görnüşi. Şol ilçehanalar hem konsulluklar kanun boýunça ýerine ýetirmeli, borçlaryny ýerine ýetirip, biziň raýatlarymyzyň pasportlaryny bütünne düýünden täzeläp bersinler. Täzeläp bermeli. Pasportlarynyň möhürleti gutaranam bolsa, şolar borçly näme üçin? Sebäbi şolaryň pasportlarynyň möhürleti gutaranam bolsa, şol kimiň günähi bilen gutardy? Türkmenistanyň ilçehanatynyň hem konsulluklaryň öz borçlaryny ýerine ýetirmeýänlikleri sebäpli tamamlandy. Şolar öz borçlaryny ýerine ýetirip, şol raýatlaryň pasportlaryny öz wagtynda täzeläp beren bolsa, olaň möhürleti gutarjakmy? Elbetde gutarjak däl. Şoň üçin daşary ýurtda galan raýatlar, siziň pasportuňyzyň täze pasportmy ýa köne pasportmy oňa bagyl däl, oňa garamazdan siziň talap etmäge hakyňyz bar. Bolýa biziň elimizde 10 ýyl mundan ozal alynan pasport bolsun. 15 ýyl mundan ozal alynan pasport bolsun, ýöne şoň möhürleti näme üçin tamamlandy? Şoň möhürleti şu daşary ýurtdaky Türkmenistanyň diplomatik idaralarynyň öz borjyny ýerine ýetirmeýänlikleri üçin tamamlandy. Şu siziň günäňiz diýip şolara ýüzüne basmaly. Şoň üçin hem innem öz borjuňyzy, öz etmişiňizi düzetjek bolsaňyz, biziň pasportymyzy täzeläp beriň diýip talap etmeli. Şolaňana ýurda gidip täzeläp gelmeýäge haky ýok. Ine bu esasy ikinji talaplan biri. Üçüncü talap Türkmenistanyň türmelerine şugun kugun siyasi tutsaglar hökmünde tutsaglykda oturan ýerleşlenmeli bar. Şolaň haýdan haý boşadylmagyny talap etmeli. Şolara mine sanak geçmeli bolsa, peýgamberde Allah berdi geçeliniň tomsunda tutsak edildi. Ondan ina nurgelli ýerleşmeden şo geçen ýylyň sentýabrynda tutsak edildi. 4 ýyl azatlıkdan mahrum edildi. Peýgamberde 6 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Nurgelli Halykow 4 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi geçen ýylyň sentýabrynda. Ödem toslanyp tapylan aýplamalar boýunça ikisem tutsaglyga hökm edildi. İkisem öz syýasy garaýşlary üçin, öz jemgyýetçilik pozisiýalary üçin, grajdanlyk pozisiýasy üçin tutsak edildi. Türme hökm edildi. Türme tutsaglygyna. Bundan daşary inha ýaňy ýakynda 16-njy iýulna bagışlan 16-njy iýulda Ýewroparlamentiň şu Türkmenistanyň hem Merkez Aziýa ýurtlarynyň adam hukuklarynyň bozulmalary bilen baglanyşykly geçiren online internet konferensiýasynyň edil ýediýany güni, ýa-ni ola 10 ýaşynda geçirilýär. 16-njy nemede de gün iýulda da İsmatullaýewa, Türkmenistanyň Lukman ýerleşimiz İsmatullaýewa ýok edildi. Toň ýediýandan hem inni häzir habar çykdy. Oňa da bir toslanyp tapylan aýplama bildirilip, häzir kezaplykda pul ýanky almakda bir ýerinden, bir ýeriniň ýanky ağlaw ýoly bilen bir ýerini ağlaw salyp hamala şondan pul alypmyşyn, şon pul bermäge mejbur edipmişin. Şolar ýaly bir galplyklarda häzir şoňa aýplama bildiriljek bolýar. Ine şuňa edem Türkmenistanyň häkimiýetleriniň alyp barýan şolar ýaly zanny ýaman syýasaty. Ondan daşary inha biziň bilmeýänli aktivistimiz Murat Düşeňew henidem göderiň gaňmyrsynda otur. Ony ilki bir jemgyýetçilik düzgünlüği bozmakda aýplan bolup 10 ýaş tutga türmäge nemetdiler, dykdylar. Ondan soňra möhürleti gutarandan soňra oň ýanynaky dosty Juma Kaýfy boşatdylar. Edil şol nemede meselede tutsak edilen emma Murat Düşeňew içinde alyp galdylar. Üstesine de näme üçin alyp galdylar? Şoňa Murat Düşeňewiň şo taýdak izolýatorynyň içine 3 tane bir nätanşy adamy salyp şolary uruşdurup, on günäsine Muradyň boýnuna häzir ýükläpdirler. Şol barada içinden Anamdar çeşmeden ýa maglumat geldi. Indi oňa näme aýplama bildirjek bolýarlar? Türkmenistanyň 108-nji maddasynda görkezilýär bir adamyň tenine şiket ýetirmekde jenaýat aýplamasyny ýönkejek bolýarlar. Şoň üstü bilen şonu 5 ýyl içinde türme tutsaglygynyň berilmek howpy bar. Munam bir ýadyr gowlamaly Murat Düşeňewiň haýdan haý türmeden boşadylmagyny talap etmeli. Bundan aşaryna Muradyň inti 6 Düşeňew 16-njy iýulda tutsak etdiler. Ýöne 10 gün oturandan soň boşatdylar. 27-nji iýulda 6 Düşeňew türmeden boşap geldi.
Oňa da galp aýplama bildirilipdir. Inni şo taýdan gelen gelip goşun anamdar çeşmeden gelip goşun maglumaty görä 6 düşemefi başga bir oglanyň bir aýal bilen nätan aýal bilen söýüşmegine günäl tapyp ýanky siz hem şoňa goşulşupsyňyz diýip onam şoň ýany bilen alyp 6 düşemfem 10 gün ýanky administrativ jeda berip 10 gün oturmaly etdiler. Buňa adam näme şunu edildi? Sebäbi 6 düşemfem öz agaty ýaly özüniň hukuklarynyň konstitusiýon hukugundan peýdalanyp baryp şo yerli çynownikleň eden etdiriklerini şoň öňýany video alanyny üçin. Şo taýda edilýän talaplary konstitusiýon hukugundan peýdalanyp bolýany şu düzgün sen näme üçin şolary ýaly şäklendirmegi ýerdiňiz? Hani maňa görkedim diýip, hani nirde şolary ýaly perman bar diýip ýöne köýje eden talap üçin şoň ýygyny gelip şonu ýygnadylar. Göde görünüp dur. Göde görünüp dur şoň şolary ýaly edýän hereketi üçin özüniň siýasy hukuklaryna, özüniň grajdanlyk hukuklaryna peýdalanyp edýän ýöne köýje talaplary üçin şoň türmäge atylanyny görünüp dur. Şoň üçin biz näme etmeli? Şolar ýaly ýydarlamalaryň bet edilmegine çağırış etmeli. Adamlaň öz hakyny, hukugyny goramaga haky bolmaly. Adamlaň islendik bir ýöne köýje bir talaby etmäge haky bolmaly. Şolar ýaly talaby eden üçin adamlary türmäge basmaga häkimiýetliň haky ýok. Ýöne şolar ýaly bigaýrat siýasat ulanýarlar. Bigaýrat jeda beriş şäheresinde ulanýarlar. Gaýdyp adamlar sesini çykarmasyn. Saňa maşynyň renkle diýdilermi? Şo barada sen sorag berme. Sesini çykarman renkle. Saňa öz şäherinden beýlek şähere gitmän ýa öz welaýatyndan çykman otur diýdilermi? Çykman oturmaly. Näme üçin men çykman oturmaly diýip sorag bermäge hakyň ýok. Ya saňa başga hili bir ýanky bir kanun görkezme berýärlermi? Sen hem şonu näme üçin men ýerine ýetirmeli? Men ýerine ýetirjek däl. Ha nirde şu perman bar, şuň bilen baglanyşyp diýip sorag berseň şonu sorag berdirmejek. Şuňa edi näme üçin edilýär? Türkmenistanyň tutuş halkyny agdyny ýumyp oturup edir gulýaly bolup ýokardan diýileni sessiz, üýünsiz ýerine ýetirtmek üçin edilýär. Adamlary gönü söýdüň dolu manasynda gullary gurmak üçin edilýär. Emma Türkmenistanyň halky gullýar. Siz halk adamlar, raýatlar, siz hem şonu öz hereketiňiz bilen subut ediň. Türkmenistanyna konstitusiýa diýip baş kanun bar. Şonu eliňize alyp okap görüň, sizde nähili hak we hukuk bar. Siziň hemme hakyňyz, hukugyňyz şo taýda üpçün edilen kanun esasynda. Şonu bozmaga Türkmenistanyň prezidentiniň hem haky ýok. Şol boýunça şo taýda görkezlen kanuny hukugyňdan peýdalanyp, siz islendik ýerde öz hakyňyzy, hukugyňy talap etmäge hakyňyz bar. Türkmenistanyň raýatlarynyň hem şunkine mitinge çykjak raýatlarymyzda ýene bir zady ýatlaçak bolýan. Ýene ýaňy ýakynda 21-nji iýulda Türkmenistanyň Daşoğuz şäheriniň Obugyjylyk institutunyň studentleri size görelli bolajak zatlar görkezdiler. Ine siz häzir men sizi şuňky İstanbul şäherine geçiriljek mitinge gatnaşmaga çagyrýan. Ýöne Türkmenistanyň Daşoğuz şäherine ýerleşýän Obugyjylyk institutunyň studentleriniň 100den gowragy 21-nji iýulda şol institutunyň ýol başçylarynyň biýdüdügünçiligine, bir kanun hereketlerine protest bildirip şo taýdaky umumy ýaşaýyş jaýynyň öňüne çoporlanyşyp çykyp protest mitingini geçirdiler. Şundan hem köpüňiz habarsyzsyňyz. Ýöne şo taýda okuyan studentleň, talipleň biriniň gönden göne maňa maglumat bermegi esasynda men şuly maglumaty size ýetirýän. Buňa näme sebäp boldy? Şol Türkmenistanyň Daşoğuz şäherine ýerleşen Obugyjylyk institutunyň taliplerini şu geçenki kış kanikulyna öýlerine goý bermediler. Näme üçin hamala pandemiýa barmyş, kesel barmyş, siz gidip o taýdan öňüňizden ýydyňyzda kesel ýokanç keselini getirersiňiz. Şoň üçin çykarman, şu taýdan çykman oturuň diýip o görgülleri kışky kanikula goý bermän şol institutuň prorektori şolary edil türmede saklanýar edip umumy ýaşaýyş jaýyna takladylar. Buňa da çağalar kail bolup şo taýda kışky kanikuly şu umumy ýaşaýyş jaýyna oturup geçirdiler. Hatda olaň aýtmagyna görä şol
institutun yerleşen territoriýasynyň ýa-ni umumy ýaşaýyş jaýyna degişli territoriýa çäginden çykyp daşogu şäheriň içine girmäge de olara ýol bermediler. Bir zerurluk çykyp enesinden atasından gelýän ýöne puly bankomatdan baryp almak üçin, bankdan almak üçin ýörüýte şol ýa-ni institutun ödi ýol başlaryny hat alyp ondan çykmaly edilip şolar ýaly konslagerda saklanan ýaly saklandylar şolar. Şugun kugun eşennem şolar ýaly şeritde okap gelýärler. Gödegine getirýärmi? Şu näme şebatlary tutuş ýylyň dowamyny şo çağalar, şol talipler şäheriň içine ýöne gezmäge çykyp bilen oklar. Buňy sözüne ine Thomas Kanikul geldi bolýan. Bular näme diýerler institutyň ýol başlary? Bolýa gidersiňiz, bugün gidersiňiz, ertesi gidersiňiz, Kanikula uradar diýip, soňam näme görkezdiler? Sizi uratjak däl diýip başlapdyrlar. Ilkä sizi uradar diýip söz berýärler. Soňam iş gazda gelýän bolýan, bulara näme diýär? Bolýa öz puluňyzda anha size möhlet berýär, 19-njy iýula çenli kim bilet alyp bilse 18-nji iýulda diýär. Prorektor 18-nji iýulda diýär. 19-njy iýulda gidip bilseňiz gidin diýärdi. Şo samolyotda uçar bar, ana näme marada ine Türkmenawada da bildi alyp gidip bilseňiz git diýär. Şonda kim bilet alyp ýetişen bolsa uçara şolara uradypdyrlar. Soňra minni beýleki talipler aýa bolýar, bizin 20 sene geçecek. Bizin son kunlar geçecek diýär bolýar. Soňra bular pikirini ýitip olan gitmegini olar aýdýar, ýok diýär. Biraz garaşarsyňyz biz sizi 20 ýerine goýup berer, soň aýdýar, soň ýok biz sizi 26-syna goýup berer, soň 30-na goýup berer diýär. Soňra aýdýar, ýok 30-na soňra şu taýda galarsyňyz diýär. Öldürüm sebäbini düşündiren oklar. Sebäbim näme üçin şu pandemiýa bir tarapdan resmi ýagdaýdan boyun alynan ok, beýleki tarapdan ýok siz gitseňiz ýene keser getirersiň. Üstesine, buň üstesine de o ýankylan ýaşap oturan umumy ýaşaýyş jaýyna remont başlanýar. O görgülden o toglaryny kraslap başlaýar, renkläp başlaýarlar, suwap başlaýarlar. Bu görgül çağalar, gyýylar, oglanlar koridorda yatıp başlaýarlar. Käberler daşary çykyp daşarda yatmaga mejbur bolýarlar, daşary çykyp. Ahir soňy üstesine de öýlerine de şeýdip goýuberler. Meňsäň bular bu talipler ahir soň çydap bilmän talipler 100den gowragy şu umumy ýaşaýyş jaýynyň öňündäki meýdança çykyp gyýyryp başlaýarlar. Bizini umumy ýaşaýyş jaýyna da girecekler, biz institutyň binasyna da girecekler. Şu taýdan gitmeýän oturjak, giýjetinem şu taýda ýatjak, şu taýda ýatjak diýip gyýryşyp gowturdurýarlar bolýan. Näde ýersiň? Prorektor, mollumlar algap gelip bulara ýalbaryp başlasalar. Ine şu waka 21-nji iýulda boldy. Ine dek geçen hepde bolan waka. Edil ertesi günü şulan barını da bilet tapdy. Institutyň ýol başlary ardan bakadan sebäbi o taýda bilet aljak boldan häzir 1000 manat dolay pul berip gaýtmaly eken. Bular näme diýär? Institutyň öz mollumlaryny ödür algap baryp goşmaço ýa-ni institutyň ýol başlaryny ödür goşmaço uçor ýolawçy çorlaryny ýola goýdurtýarlar şo taýda ýerli häkimlerden haýyş edip. Bir näçe goşmaço uçor Türkmenawada uçýar, hem Mara uçýar. Ýa-ni talipler Türkmenawatdan, Mardan hem Daşogyň özünden. Aşgabatda o Bojuluk institutu bolandan o taýda talipler ýerli ilat şo taýyp gelýär. Men bunu näme aýdyp otur? Şolar ýaly üýüşüp talap edilen ýagdaýynda edip alyp bolmajak. Galada ýok, edip bolmajak, bitirip bolmajak işem ýok. Türkmenistanyň içinde bolandan. Biz şol ýaşlaň eden şu hereketine goňýas. Türkmenistanyň içindäki adamlar sizem gazanyp bilýäňiz, islenlik zady, siziň çağalaňyzda pul geçirmäge ýol beren oklar, banklar. Üýüşüp barıň enatalar bolup, ýüzlerçe adam bolup, barıň eliňizde plakat alyp, gyýyryp duruň şu bankyň öňünde giýjetine gaýtman. Näme diýerler ka sizi ýygnap bilýärlermi? Ýygnap bilmezler. Siziň onyňyzy ýygnasalar 100 bolup barıň, 1000 bolup ýüşüň. Siziň çağalaňyz kötenip otyra. Näme üçin şonu ýeti bileňdir? Netije berýän eken ana tähil hereket etdi. Ana geçen ýyl biziň aýaly edilen bir topary ýa-ni ýol gödäwçilik büdürlüğiniň öňüne baryp protest geçirenlerinde, miting geçirenlerinde ne etdiler? Desine sürücülük şahadatnamasyny berip başladylar. Netije berýän eken, emma siz näme üçin köpçülik, näme üçin demo otyrdyňyz? Çağalaňyzda ajöljek bolup otyr daşary ýurtda. Näme üçin şolara pul geçirip bileňdik? Näme üçin şonu talap edip bileňdik? Köpçülik bolup baryp banklaryň öňüne çykyş edip bileňdik. O näme bolýar? Näme çağaňyzdan geçdiňizmi?
Şular ýaly näçe problemler bar. Näme üçin ýurdun içinden daşary çykyp bileňdi. Yo dogan garyndaşlaryň bilen görüşüp bilmeliler. Ona hem için daşary ýurdun raýatlaryna girdip çykaryp dururlar. Emma Türkmenistanyň öz raýatlaryny näme üçin ne ýurda goýberýärler, ne ýurdun içinden daşa çykarýarlar. Näme üçin şu arada siz gokturup üýşüp baryp aeroportda miting geçirip bileňdi. Ya migrasiýa gullugynyň öňüne baryp gokturup bileňdi. Ine bu Türkmenistanyň içindäki ýagdaý bilen baglanşyk aýdýanlar. Indi Türkmenistanyň daşynda da şular ýaly mitingler geçirmäge mümkinçiligi da adamlar. Näme üçin diňe İstanbulda geçirilmeli? Näme üçin Orsiýetde geçirilmeli? Türkmenliň ene jemlenen ýerleriniň biri, ýa ýurtlarynyň biri Orsiýet, Ukraina, Belarusiýada. Näme üçin siz şular bilen, şular ýaly meseleler bilen baglanşykly hakyňyzy, hukugyňyzy talap edip şu taýdaky Türkmenistanyň ilçehanatynyň ýa-da konsullugynyň öňünde üýşüp bileňdi. Siziň näçe meseleleriňiz bar? Şoň üçin gaýrat ediňde şu Türkiýedaky, İstanbuldaky biziň watandaşlarymyzyň şu günkine edýän, geçirýän şäheretinden görelli alyňda sizem Amerikada bolsun, Germaniýada bolsun, Britaniýa, Orsiýet, Ukraina geçiriň üýşünde. Indi wagt boldy näçe çydap boljak? Biz tütüş dünýä maskara bolup oturýar. Öz hakyny, hukugyny talap edip bilmeýän gullar ýaly bolup oturýar. Bizin şon ýaly halk hökmüne tanap başladylar. Adamlar. Şoň üçin ýene de bir gedek men sizi İngolmana Türkiýede ýaşaýan, İstanbulda ýaşaýan raýatlarymyz. Siz gorkup oturmaňda çykyň, gollaw beriň. Gollaw beriň. Ýoluň açylmagy İngolmana siziň bäkbidiňizde. Pasportlaryň täzelenmegi siziň bäkbidiňizde. Şoň üçin gaýrat ediňde şu günki çäre İstanbulda yerleşen Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde şu günki gurunaljak mitinge gaýrat ediňde gatnaşyň. Beýleki ýurtlarda ýaşaýan watandaşlarymyz sizem şundan görelli alyň. Bu bir kıyın zat däl, yerli häkimlige baryp arza berip, şo taýdan ruhsat alyp miting geçirmek. Eger şo taýda çäklendirme bar bolsa, häzirki pandemiýa baglanşykly. Onam anyklaň, näçe adam çykyp bilýär? 100 adam, 200 adam ýa 50 adam, bolýa 50 adam diýse, şo 50 adam ýygynaňdy baraýyn. Oňa ödem ullukan netije bolar. Ullukan çäre bolar şoň ödem. Araňyzda näçe metr bolmalymy, şonam ýerine ýetiriň. 2 metr ýa-ki aralyk saklap geçirmeliymi, onam ýerine ýetiriň de geçirip beriň. Umuman watandaşlarym, raýatlarymyz ine şunki çykyşym bilen size ýetirjek zadym, size etjek çağırşym şulardan ibaret. Ben serpdiňläň üçin köp sag bolun.